Ey yaranlar halayıklar, bu derdime çäre ýokdur. Alo. Men şu wagt 6 minitde ýekije sahypany okudum. Bu kitapda bolsa 430 sahypa bar. Men bir kitap okap bitorýançam 3 gün gerek. Ýok, men oňramak. Näme? Näme gün bu haptana nodumy? Gün bilen näme işiň bar? Ura Allah ýörde. Ýeriňe geç. A men sen aýalyňa oturyna menen bir gedek. Men aýalym ulugyň öňünde hekker oturdy halamok. Sen halayan zadyň gyrwamy? Geç. Füýşdäňni beýle. Maňa seretmesin, aňyrsyna bakyp dursun da şol. Uy, dura görey. Vay! Onu diýär, ýa-da mindirýär. Mindirden öňüne mindirjek bolsam. Berekella. Arawadym men. Haňa bolandyr. Öň bir wagtyr sypdyrmaň gitýädiň. Şu näme pul dogmardyň? Okasyň elenok, ha? Okardım. Okuman halam ok. Süýşaňyra. Kitap alyp berýärdi. Al. Näçinji sahypada galyň? 6. Okasyň gelmeýän bolsa. Men okaýyn, senem diňle. Bolýa. Gawunyň ýagşysyn şagal ir bolsa. Namarda duş etdiň, ýaryň ýagşysyn. Behissanyň bayryna bady sawany görsem. Hatice, bir min. Men okaýyn tendiňde. Okajak, Okajak. oka. Dehistanyň bayryny bady sawany görsem. Bahaweddin Mir Kulal reňi babany görsem.
Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Yar çali hovam, min dali yaqwa, feywini yefek doam, feywilim, feywilim. Yar çali hovam, min dali yaqwa, feywini yefek doam, feywilim, feywilim. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, ömrüme doam men, demalyan hovam sen. Alhamım bağlı sana, ömrün bağlay bana. Aydımlam yar sana, söylelim, söylelim. Alhamım bağlı sana, ömrün bağlay bana. Aydımlam yar sana, söylelim, söylelim. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Asmanımda ay sen. Git yaxşı. Ana, gelen yaxşı gel oğlum. Ana Daim geldik. elli. Salam kaka. Salam Salam oğlum. Uyam qowmy. Ne yegenjiklemin fargydy? Biri peynirli, biri metli. Ana. Boldymy? Ana etli, ana balam peynirli. Ben uzayınlıgın telefonum işlemedi şuun oğlumcan. Şu telefonun bataryany ayırıp taşlaptırlar. Men uzayınlıgın ne telefon alıbildim, ne özüm jana bildim. Bular çağa değil, bular äjit kıydım. Yegenjiklem yol borslamdyr men. Şunu getirdin sen yegenlerine imäge? Özler sargady kaka. Akşamna çağaları kuğuru kuroklat iyidirmeli değil. Bir çorbacık pişiraymeli kenin de Pişirdim aydinem. ya kaka. Mene gitjek etmana kaka. Şunu ýadydım. Gijan rahat bolsun. Bor oğlum, Sağa gijan mağara rahat bolsun. Didar, Ulaq ertir irdençki ucak kaka. bol ya oğlum, gijan rahat bolsun. Häzir berjek oğlum. Dur, şunu idirjek bolýarmy? Hawa. Yok, kıydım bolanok. Kaka bular targadylar ha. Bular fargasa da giyce yatar garna kuğuru kuroklat idirmek bolanok. Kaka bular çorba hala noklara. Çorvanı sen eydip ağlap çağanı idirmeli. Bu bolanok. Kaka yönü. Bolon öldü. Can giydim. Bolonok diýse bolonok. Ana. Häzir çorban gydyryn. Kaka. Men ýadadım. Şu ödüm mileliyim mer şo düzgün. Yöne birincini bişirdiňmi, ikincini bişirdiňmi? Ejim janam haly ýadatdyň ha kaka. Ay, goý. Aýtça gece. Ana İslam janyň atasy bar. Şeýle bir gowy adam da kaka.
Günertanlyk nagar bişirýäňä? Agşama galan orta köşegim gerek gelýär. Yetmese de gowurdokpa çay çorba ýertdiýä kaka. Kaka salamu aleyküm. Wa aleyküm oğlum. Geldin mi tağama? Geldim. Hadi gel oğlum çöreği yeli. Yo sağ ol kaka. Kaka ne icem wara nelsin? Ecen oğlum ol aşkhanada olaymadı. Ha, aşkhanada. Aşkhanadadır oğlum. Ha. Kakan aýtdy ýa targarna gowurdok ýemedin. Aýtjany. Kaka bilen nämişin wa? İştädiň Allah'ın dadını He bilsin. oğlum. O kaka. Gelin ne mi diye? Gelin noş olsun ya kaka. Sağ olun oğlum. Sağ olun gıydım. Sağ olun. Balyalı. Ece? O mu? Oğlum Suat geldin mi? Nahar yedin mi? Hova? Yok. Oy, o nehil yok. Hova. Ay doğru da Ece. Sen geline de kalda giyeceğine dine karpı diymelmişsin. Dur. Enesi, ay enesi, ayda atası yeni gowurdok ýetir. Ziyan ol, ziyan. Saglyga ziyan, haýwanyň ýagynda kolesterin köp. Zeytunyň ýagy diňe zeytun. Sen geline de kal ha. Yumurtkanın zeytun yağına çakkara. Nämemişsin? Zeytun yağı ziyan. Sızmışsın. Oy gelin. Hey zeytun yağına yumurtka çakıp bomi. Vah, Ececan. Gowurdoklu batırmağın üstüne. Yumurtkocuk çakıp beräýde. Vah. Ýesin gelýärmi? Yumurtga ýesin gelýärmi? Gowurdok ýesin gelýänler. İyi. Giýjaň orta arasynda yumurtka da çak, gowurdok emi. Näsen şeýt? Bolýa. Ece yumurtka çakıp beräýde. Agy, şuna mirtipdirler da. Bular çağa del, bular äjit. Uyajygym. Şolaň iligini dikip beräýdi maňa. Borjygym. Hanelik? Ine. Bolýa. Didar. Oğlum. Şol sallançyk ödün gurnaýmasaň mene gurnap bilmedim oğlum. Oy, bar oğlum, bar kömekleş. Barçygymjan. Bolýa. Oğlum. Öten akşamam şol çağı jırlap hiç yatırmadı bizi. Beh, bugünden bir de yatığı yok da sallança gurnamasa oğlum. Oğlum can şonu gayrat. Bolýa kak. Bolýa. Düşüne nokta ýagdaýma. Şatenim. Bar gyýdym. Vay, jigim jana. Sallançaňy da taýyn. Mana oňaraýpdyň. Häzir Eýup janalik geleýin. Uyam. Haw? Sen gelsene. Näme? Sen sallançak dat gurnadyp yaman düşöň ýumşadyla. Eýem 2 günler bizde. Gowunç bilen araňyzda seni mene bab bolsa ýygyna ýel çalmakka öýüňe gaýt. Ýok, hiç adam bolanok işim kennidi. İşim diýenem taň alyp gidernidi, äkiderde. Gelinniň öýünden örlese gowy bolar. Gelmesiz bolsa gelmäýär. Ejem üçin, kakam üçin gelýänmen. Uyam, gyýyz maşgala durmuşa çykan soň ejesem, kakasam ýan ýollaşydyr. Ber haladymy? Uyam, bu näde aýpsyň? Indi men ertir älim goşar ýal halady diýip işe gitmelimi?
ketdi. Dünle çelle yanlananda canlarım tedi. Kervenlerin boşluğuna oğa ten bolan. Daraklarım tedi, bağıtın yan tedi. Tanna tedi, tarlarına pınhan cem bolan. Daraklarım tedi, bağıtın yan tedi. Tanna tedi, tarlarına pınhan cem bolan. Türkmen'den ananın arzu umidi, süyveti ahlaki bilint maktadı, halallığı tengel ince denedi, atır kımmatını madam takladı. Halallığı tengel ince denedi, atır kımmatını madam takladı. Bağıtı yar damanda, ak bağıtım kimin? Ak göllere tinyer, arkada yodu. Bir yüzünde atman birine demin. Cüp yüzlü ilhalim bakılıp yani. Bir yüzünde atman birine demin. Cüp yüzlü ilhalim bakılıp yani. Dinleyen Ecemcan, dinleyen. İki ulağım senne. Yöne sen qaharlanma. Qaharlanyan mı uyam? Qaşın çıtmasana. Zenanlar yılgırsa hasama udan bolýarlar. Duygusuna erkedip bilýän adam akbalynyň iyisidir. Sağ bolsun aýtsaň, sana da sağ bolýarlar. Yılgırıp baksaň, izine yılgırıp bakýar adamlar. Ähli gowluklarym adamyň özünden başlanýar. Ecemcan, men başlamok özü başlaya. Ýadaýan men iňirdiden. Iňirdeýä. İngirdiye, Owa, perwaysızlyk, denani, ingirde diye da bağlam. Aladaçıl bolsaň, sen geliniň näzik bolar. Her bir erkek kişi özüne manatip denani, özü gazanýanlar bağlam. Men gadanamok. Şoň üçinem kıyın maňa pul gerek bolsa hökman sorap almaly. Kiçeltim mara, özi işleýä, özi gadanýa. İtlän dadyny geýýä, itlän dadyny iýýä. Sen islän zadyny iýip geýip bilen okmy? Ýok, men iýýänem, geýýänem ýöne. Ýöne sen bahana özleýän. Bilýärmi sen nähil bagtly? Ha? Bilýärmi sen nähil bagtly sen 4-nji gezek eje boldun? Can bağlam,
ol dördüncü gidek ene bolla. Tuveleme, ol dördüsü bilen çağamın naharimegede elligen oğa. Şoň üçin oňa has köpün vermeli. Ünsverme oğunu uşaklatlara, uyam, ünsverme. Ünsveremok men, halis ýadaýan jigimjan. Bir howla giden çağa, üstesine de öýüň ähli keşigi men boynuma. Ejemjan. Biraz sabır et käbem. Ine senin gelinin ýazylyp bir pök ýaly bolar. Göresim gelli senin batlı gözlerini, nurdan dolu ovadan yüzelerini, kıysedim şanım mehrini. Göresim gelli anan şanım seni beyle, gereğim sen yarım. Koyun birmin hiç başka. Sevin dünyadaki duyguların değil, yarmak balikini doluşurdu. Bu dünyamın ömrümün dinletin bebeği. Dünyada aklı duygularım değil, yarmak balikimde doluşurdu. Bu dünyamın ömrümün dinletin bebeğim. Göresim gelli senin batlı gülüşlerini, nemlerini, ovadın bakışlarını, yerim kıyfedi. Göresim gelli anan canım seni beyle, gereğim sen yarım. Bu dünyada koyun birmin hiç başka. Sevin dünyadaki duyguların değil, yarmak balikini doluşurdu. Bu dünyamın ömrümün dinletin bebeği. Dünyada aklı duygularım değil,
Başla dost. Başla. Geçeyin. Geç näme ýol gitme, göreň okmay. Ine tanış bol baýja. Waleyküm. Mahava düşü düşürýär. Bu yan kaydymam şu işletdi. Aydym gowy bolupdyr. Sağ ol. Bollanmy? Gitdim. Sen sevda çıralar var düzüşdirsene. Men ona bekkajan edeýin. Bolýa, ho, nämetmel aýdanna. Nämetmel bolsa şuňa saňa aýdar. Şol bedreleri 200 sanyk diýdimmi? 200 diýdiň abi. Şonu 400 edelle. Has gowy bolar ýaly. Bolýa. Oglanlar. bedräňe taýyn. Şo çağalar hem 8 sanyk diýdikmi? Hawa 8 diýdiň onu. Şonu 10 kedelle. Gowy bolar. Bolki, bolýa. Gelneçe? Ana çağalarym taýyn bolupdy. Ana kofe joçelle. Kofe. Kofe. Gelneçe? Bir kofe alyp beräýdi. Gelneçe? Medo. Sağ ol. Kofe bir hilerak bolin gök çay içelle gök çay. Gelneçe? Gök çay demläp beräýdi. Ne çayın? Getir. Başlamdık mı? Gelsin. Haçan gelir ka? Gelir. Häzir. Palavam geldi. Çemçe al gence çemçe. Gelmedin dost. Gelir. Kim gelmeli? Alham. Alham? Onna alham gelir bolin maňa jaňa daý bom dost. Han täweden taýyn bolun. Çağalar durun. Janjygym. Ýylgyr aýda. Sanaça ýylgyr gayrat et. Goý ber. Sakladık. Dur. Sakla. Genneci. Can genneci. Ütgütme yerini. Durun yerinde dur şo taýdy. Ýylgyr özüňi. Goý ber. Görkeçiller görüňde renkli boýaglar. Gerekli öýguranda renkli boýaglar. Günüň nurly şöhületi
dayan çıkakıp. Ho, Bu gül kime? öýlenjek bolýan gyzma. Alo. Dayanç. Men dukanna. Me al. Gelin İçi sen bilen otur. garaşyp otyrys. Gelen okmy? Bolýa. Keýwany? Çaýyň getirdilermi? Getirdilerle ýöne termose demläpdirler. Bilýän men termosiň çaýyny kän halamaýanmy? Bir çeýnege demle dämele şonnagy. Gyzlar. Çaýyny ödemläp getirin. Gerek dälini oňýan şuň bilen. Keýwany. Dayan şanam oğlum getir ya. Häzir gelýän idi, yetip gelýär. Yetip gelýär, dayanşan. Bolle, yetip gelýär diýen bolsa ýene ýarym saat garaşarsyň. Men bilýän, dayanşan yetip barýan diýen soňam epesli garaşýanmydy. Ýurjujygma men bele-de. Biz gowsy şonu öýermeli, öýersen göne kıllanar. Bilýänmi özüm kim almaly? Ine men jigim almaly. Aýyň böle ýaly. Keýwany. Söýgü, goýsana söýgü wambymat. Şoň toýuny kim tutmaly? Men tutmaly. Minip ýören ulany kim alyp berdi? Men alyp berdim. Ana, gördüňmi? Sen diýeniň bolar. Kim alyp berseň şoňa da öýlener. O ketekiden getirersiň. Maň iş bolar o iki gelin ýaly bolup. Goýsana, sen onuň bir zada düşün. Ine özüňkiden alýan bolyn, şo howla özüňe ýe bolýan, sen şoňa düşün. Saňa gowsy bolsun diýen. Way balajyklam geldiňizmi? Size dönöyin, akıl balalam. Gelin hani. Dayanç, dur nire baryan? Biz ammara gitmeli, 50 edire boyaw taýinlamaly. Günlerdaydı. Ece, häzir garaşyň. Ece, günlerdaydymy wara dayanç kakam alypdyr. Şu günlerimi dayanç kakan özü berdimi? Ulağından aldım. Maňa durmuşa çykay. Gülnarjan, jigim seňe bagtyň getirdi. Al. Nesip etsin sowgatyň. Näme oturýarsyň? Ýör toýa taýarlanalla. Ýörüň. 18 kilolik boýagdan 50 tanan ýüklediňmi? Anha şu salgasy aktip berin. Bunna. O Gaýdýasmy? Gaýdýas. Sen oturaýda. Men senden bir zat sorajak. Sora ber. Adam üçin iň gymmatly bolan zat näme? Bilen okmy? Sen kän bir ähmiýet bermeýän zadyň. Sagatmy? Wagt. Men sana sowgat berjek. Wagtmy? Wagt sowgat edip bolýarmy? Sagat. Sağ ol. Hiç çaçan wagty izne dolap bolanok. Wagty hiç bir pulu satyn alban bolanok. Hiç bir zada çalışan bolanok. Ýöne ýagşylyk üçin sarp edilen wagt ömrüňiz olup ýara. Şoň üçinem wagtyň 2 minutynyň bir sarplanma. Inni gözüm diňe sagatda bolar. Men sen şu gün duşşuga çağırjak. Nire? Sen nire istesen? Aşgabat restorany. Näme üçin Aşgabat restorany? Sebäbi o taýynyň tagamlary gaty süýji. Ha, onda bolýar. Gaýdalmy? Bolýar, ýöne sen gidiber. Menim öýe degip soň barýan.
Şulama qowy. Sadap. Şuna hili? Gök yakamy. Sen matan gyzyla, seretsene gowja. Dursunjan. Salam. Qowmy ýagdaýlaňyz? Salam, gowmy özüňizem. Geldiňizmi? Hawa, Dursunjan. Idil öňkü saýlap berşiňiz ýaly soňky, iň soňky täze ýakalandan saýlap bersene. Bolly, ine şulamyzam soňky ýakalar. Şuna hilek? Şumy? Şulam soňkylardan na gowja. Ýok, biz bulaha goňşymy sappa soranjagylan kiçi gelini biziň geçen hepde pişme toýmyda dikinip gelipdir. Sen bize hiç kimin giymedik yakasyny saýlap bersene. Bolly, Bägül jan. Hani biziň soňky täze ýakalarymyz bolmala? Ine şu ýakamdan dünkü täze gelen ýaka. Aşagda kitaplarymyzda molmal täze. Şolar görüşdirýsinler. Gelneje, salam. Qowmy, geldiňmi? Näýli? Qowmy ýagdaýlar? Qowmy öňüňizem. Maňa kisan ýaka gerek. Şeýlemi? Özüň eýjekmi? Menem eýjek, jorama dedi. Düşündim, bolýa. Iň täze şulary ba, gowy ýakalar. Haýsyndan gerek diýseň? Sadap gelnejemki? Hawa Sadap, tanaýarmy sen ony? Ýyllıkdaşym Dayanjyň gelnejesi. Salam, Sadap gelneje. Gowmysyňyz? Salam. Men Dayanç bilen bile okudum Hatice. He, tanadım beletli. Ine men gyjygym Dayançanyň aljak gelinligi bukjasyna ýaka saýlaýas. Dayanjyňmy? Dayanç. Hawa şoň gelinligi. Şeýlemi? Oň bolsun. Hatice, ine seret şu ýaka näýli? Şulam täze ýakamyz da biziň. Geleje, men soňra geläýinle. Näme bolly gowmy ýagdaýyn? Gowy. Taýlajekkämi ýakaňy? Soňra gelerin. Bolýa. Gelişýärmi, owadanmy? Gatyg gelişýär. Bilýän. İşleğinde açık bolsun. Sağ ol. Didar, sen 15 mut giyeceğe garlyň. Men sana sagady berende 15 minut öňe süýşirip berdim. Sen giyjä galmadyň ýaly. Wagtam elim allym diýsene. Wagt elim allymmy, almadymmy, ona biljek gel. Ýöne. Ýüregimi itirenmä bilýän. Yürek? Bilýärmi Didar? Adamda 2 göz, 2 gulak, 2 el, 2 ayak bolýar. Näme üçin adamda bir ýürek bolýar? Sebebi adam ikinji ýüregi özü gözläp tapmaly. Ene mene tapdym. Ne şeyler? Didar daý. Oo, sen näme işläp ýörsiň berde? Kim bilen gelim? Babam bilen mamam bilen geldim. Babam bilen gelim. Ýol tapaýly. Kimi? Islamy. Islamy tirdiňizmi? Ýür. Ziyada. Men häzir gelýän. Ýegenim. Vay akılım ejen ýokmy? Şo ýerdemi? Vay, ine berde.
Vah balacığım menin, gel berik balacığım. Seninki mi? Tag bol gıydım, tag Bolýar. bol. Baktın bolsun gıydım, Bolýar. Taňry ýalkasyn, aktyjagym. Tapdyňyz mı? Owa tapdy oğlumcan. Bolýar. Vah ejeňden näme deýin oğlumcan? Biz gittik. Sağmanlar kaka, men berde galýan. Bolýar. Ejem bilen kakam. Men sana aýtdym-a, Aşgabat restoranynyň tagamlary datly dip. Süýjü gerek? Süýjüne hasam gowy etsem bolar. Sen hey gownuň ýetýän zat bir barmy? Yok, men gowun meten ok diýem oga, hasam gowy etsem bolar diýip aýdýan. Başlyk. Benzeňiz alypdyr. Ha, bolýar, sag ol. Başlyk? Sen näme? Aşgabat restoranynyň başlygymy? Onda näme üçin altyn toý mekanyny işleýän? Rasgal tapan yerim. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde sevgi salım. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde sevgi salım. Dine sevgim sana, yüreğime gel dinle. Menin yalnız gönlüm yekete kertinle. Dine sevgim sana, gel yüreğime dinle. Men yalnız gönlüm yekete kertinle. Ziyada ziyada senin gözlerin. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde sevgi salım. Gel yarım, gel canım, yılgırıp çık dinleyde sevgi salım. Seyyana, seyyana, gözlerim, gözlerim, gözleyen. Duyana, duyana, bakışından sevgimi duyana. Daşlaşma edidim, gel bu yana. Gideysen yaralar, salarsın cana. Gideysen yaralar, salarsın cana. Ovadan malayım, karanda bana. Şonma men yüreğimi verdim kıysana. Şonma men yüreğimi verdim kıysana. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde sevgi salım. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde sevgi salım. Hatice. Haw gelneje. Akdy unçe getir. Bolýa. Begülcan, bagtyň bolsun balızım. Şu düýüň saçak, şu ak kendirek, şu el bukça seninki. Bagtyň açyk bolsun Begülcan. Balızım baharyadım. Bu gadymy ýörelge. Hemmelerden giç yatıp,
ir bolgun ýagşa görelli. Tämizläp süngüň süýegin, taýýarladyň çöregin, gaýyn eneň salgy beren ýodasyndan ýöregin. Saçyň gaýyp onnomynna, ilmesin del gözüne, gaýym bolgun el aýaňa, diliňe hem sözüňe. Şolay inni seniň öýüň, garyş gatış, alyşgyn, yetmedini yetirýän, bitmedini bitirýän, gelin bolmaga çalyşgyn. Kendirikde hamir maýan, daşa dönüp yatmasyn. Duz haltaňa gözü düşüp, hiç kim gaşyny çıtmasyn. Irsgal gelsin ağunuňa, elegiňe bereket. Hak gelinleň hak bedegi, hereketdir hereket. Me, bulam senki. Toýmada nirde deli? Elbette, altınla. Yüreğime yardım. Inni seni yitirenlerini aytdım. Ay, seygo da barabal vorsu wasenler yallalla. Yana beyle çaltamalar öýtmeýädim de. Çaltağı del. Arda yadanmazdan soňam bir aýda geçirýärler nikadan. Şonna bir gün nedämellärken. He, bir aýda pikirimi ýetgedäýärni aýtdyňmy? Sevnemedim anhamin sevgi sen yanımda durun tanımadım mı ya sen benim erkinlerin görüşü son kademe yetyen tanımadım mı Sevnemedim sevgilen dilime çaramasıp de çolosdolar seviletme anhamin sevgiden elim yanına sana karıştırman sana gözletme Gıylar arkancak oturuverin, iyiç verin.
bolýar. Arkaýynja oturun. Geldiňizmi? Sağ olun Jeren, gaýlar. uzak ýaşa. Sağ olun. Han gyýlar bäriňize seredin? Gelin hadi geçireyin. Ýür. Şu tak geçeyin gaýlar. Arkaýynja yerleşip oturuverin. İştäňiz açyk bolsun. İç verin arkaýynja. Ana ýene mehman geldi. Arkaýynja oturuverin. Salam. Salam. Maňamy? Sağ olun. Geçin. Geldiňizmi? Sağ olun. Geçin ana. Geldiňiz mawlanlar. Geçin şta oturaýyn. Geçin arkaýyn. İştäňiz açyk bolsun. Oturuverin arkaýyn. Sağ ol, sağ ol. Diýady. Jeren. Uzak ýaşa. Görjeňdiňe gowulyp gol. Sağ ol diýadajan. Yer. Uy, dur. Sen hem sağadyň men kämeňdeşmi? Hawa, maňa dün sowgat berdiler. Ya sen kim sowgatmy? Hawa, men kim sowgat? Maňa diýdar berdi. Maňa da diýdar sowgat berdi. Ýöne menki altyn. Han senki? Ha, senki gümüş eken. Sağady berende. Wagty bir tarpa tutmagyň diýdimi? Hawa, diýdi. Maňa da şey diýdi. Ýür diýadajan, oturdaýyn sen geç, ýür. Diýady. Häzir gelýän Jeren. Jeren. Doğulan günün kutlu bolsun. Sağ ol. Oğlum. Omen. Ýür geç, oturdaýyn. Ziyade gelmedi mi? Ziýada? Geldi. Hani? Sowgadynam getirdi. Ýöne howrup gitdi. Duşuma diýdimi näme? Duşuğun? Hawa. Gel geç. Salam oğlanlar. Yaxşymı ýagdaýlar? İştäňiz açyk bolsun, arkaýyn oturuverin. Bolýa.
Didar? Ho başlyk. Ay tuweleme. Toya gow edip sowduňyz berekella. Ine tanış bol. Dostum aman. Kalaminim. Özüm ziyadan kakasa şu. Ha. Aman öz gyzyny durmuşa çykar ya. Toýunam bizim toy mekanymyz diýe. Onam näme ýokary derejede sowmak bize baglyla. Ilki sevgim nirde, gözlenin sen nirde ayday. Sevgimiz eserde, tarih bolup kalınır ya. Ilki sevgim nirde, gözlenin sen nirde ayday. Sevgimiz eserde, tarih bolup kalınır. Yatla, sevgilimi yatla. Her yağış yağanda, karlar yağanda. Yatla, sevgilimin yatla. Yüreğim ağlana, güneş doğana. Gözlüm bana derman, vah koydum arman minne. Şu zaman seni görmen, anan cadı gözlüm bana sor bu halimi. Yaralı canımı bir fırsat bereymele. Düşünürmen sevgimi. Yatla, sevgilimi yatla. Her yağış yağanda, karlar yağanda. Yatla, sevgilimi yatla. Yüreğim ağlana, güneş doğana. Ömrümüz mihmanı, sevgim mihmanır bize. Bir gedek seyyarız, bir gedek yaşayas dünyada. Sevip bilmen başkanı, bakman özge gözlere. Ayday senden başka min, arzum aydayın kimlere. Yatla, sevgilim beni yatla. Her yağış yağanda, arlar yağanda. Yatla, sevgilim beni yatla. Yüreğim ağlana, güneş doğana. Yatla, Ditarzan oğlum dur şu tayda. Saklay oğlum. Näme oldu?
Amin. Näme diledim? Şu köpüreğini, şu yolları kurup beren, iyidine halkına bakıp deren, arkada oğluma ömür diledim. Öde oğluma da bir riyada gelin diledim. Yürü gidelim oğlum. Yürü ene. Yine. Riyada ana taptım. Yitirdim. Didar, Näme? men günäkär. Bilýän. Ona garyn duzam, Bilýän. sağadam. Onam bilýän. Meni bağışla. Bağışlayan. Ine de hormatly mehmanlar, mehriban adamlar. Şuunki davaramyzyň feýapkärleri, owadan ýaşarmy biziň aramda gelýärler. Dört adamlyk nahar isrif etdim. Bilýärmi şonu? Yaxşyň aşagyna tant etmeýänem, gowarýan. Riyada gelmedimi? Ziyada? Duşu ma diýdimi näme? Ziyada, hani gül? Dur Hatice, nämeden öýkeledin? Näme üçin jaňyma jogap beriň ok? Dur. Näme boldy? Sen öýlenýän ekeniň. Ýok, kim diýýany? Bagtly bol. Asman yüzüne yatsam adyny, döretdiň ýarym, söýüň oduny, aşkyň jadysy, ýakdy janymy. Yar, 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 yar. Asman yüzüne yatsam adyny, döretdiň ýarym, söýüň oduny, aşkyň jadysy, ýakdy janymy. Yar, yar, ha. Dur Hatice, sözlerim dinle birce. Dur Hatice, söýüň çykmasyn kuca. Dur Hatice, yüreğim koymayınca yar, söýüň dar. Dur Hatice, sözlerim dinle birce. Dur Hatice, söýüň çykmasyn kuca. Dur Hatice, yüreğim koymayınca yar, söýüň dar.
canady duşu şolu gel belle sağady yalgarışın gülüm paslan yadıdy yar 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 kara gözlerim yarım canady duşu şolu gel belle sağady yalgarışın gülüm paslan yadıdy yar yar ha dur Hatice sözlerim dinle birce dur Hatice söyüyüm çıkmasın koca dur Hatice yüreğim koymayınca yar söyüyüm dar dur Hatice sözlerim dinle birce dur Hatice söyüyüm çıkmasın koca dur Hatice yüreğim koymayınca yar söyüyüm dar dur Hatice sözlerim dinle birce dur Hatice söyüyüm çıkmasın koca dur Hatice yüreğim koymayınca yar söyüyüm dar dur Hatice sözlerim dinle birce dur Hatice söyüyüm çıkmasın koca dur Hatice yüreğim koymayınca yar söyüyüm dar Dur Hatice. Düşünüşmelik bolly. Gülü sana kelýädim. Jigim alyp gelnejemiň uýasyna beripdir. Men öýlenýän. Özüm sana öýlenýän. Toy mekan için bedevleri, Neme? şokolat fantani, toy süýjülükleri, konfeti salutlar, dekorlar. Ine gelneje, toylardan düşürülen videolarymyzam bar. Göreýänsiňiz, görkedeýin size. Gelneje. Ýagdaýlaryňyz gowmy? Yekeç oğlum var. Şona ýerçek bolýan. Oy, gowa. Begeniň de gaýtam. Toydan kim etmesin, näme yetirse de toydan yetirsin. Yekecede gyýdym var. Gyýdymam 4 san ogly var tüweleme. Tüweleme. Menim 4 san çağam var. 2 oglum bilen 2 gyýdym var. Şeýlemi, tüweleme. Maňa da siz ýaly toy etmek nesip etsin. Siz ýaly mama bolmak, ine bolmak. Her kime de nesip etsin. Ýöne siz näme üçin aglaýaňyz? Wagt begen ýanne. Ýöne şu adama 35 ýyllar çydap gelýän. Ýöne üstüme gyýgyryp ýöre. Şuň toy edenmize 35 ýyl boldy. Ýadyna da düşen ogam. Salam. Salam. Gelin geçirin. Şu yeri ber kararı bedegmi? Owa. Aylanıp ahir tapdım da. Hoş geldiňiz. Salgy berip bilen o gaby. Ay senim, meniň hemme zat ýadymda. Ýöne bir azajyk sabrly bolsaň, öýe baranda goşurajakdym welin. Ýöne anha 35 ýyllyk toýumyzyň sowgadyny saňa getirdim. Maňa? Owa. Maňa me? Saňa. Sağ ol. Edigen işten açyk bolsun. Sağ ol, ýönemeň sarga niýesim gelýär-de. Ziyade günlerimizde, gelin ziyade yıllarımızda, goý siziň bagtyňyz
Ýylgyrşyňyz, ömrüňiz ziýada bolsun. Arkadaňymyzyň ýüzünden ýylgyrş nury hiç wagt öçmesin. Akbarlar il, yodalar ak yolu, ağar dulur kanat deriyar hıyara. Bugün köplen dilekleri köp olup, Türkmenin yurdunu güzel diyara. Yıllar gelýär bir-birinden ziyada. Yılların erteleli mihmani ömrüm, Türdün urun berip görülýän gönüm. Devrana ulaşıp devlet ve devrim, arkadan iyini beslep şöhrata. Yıllar gelýär bir-birinden ziyada. Gelýär yarım gelýär mulayim sada. Bagtly günler gelýär bir-birinden ziyada. Gelýär yarım gelýär mulayim sada. Bagtly günler gelýär bir-birinden ziyada. Nehrin şayip cümle jagan mendine, Ýene maýlanyp dur kadim ýen bile. Güller bağı aşık, yollar mendiler, Birisi didar aşıktır dide. Yıllar gelýär bir-birinden ziyada. Ýaňsan ýaçaganyň şowkun gülküsi, her geçen döwrüň tyllar halkasy. Zeminin sevgisi, arşan alkışı, Uş sen göğün kuşy, ganatyň ýaýda. Yıllar gelýär bir-birinden ziyada. Gelýär yarım gelýär mulayim sada. Bagtly yıllar gelýär bir-birinden ziyada. Gelýär yarım gelýär mulayim sada. Bagtly yıllar gelýär bir-birinden ziyada. Menzep yıllar hatar kerwede, günler aylar ýyla öwride. Uzap barýar ömür goşup ömrüme, ýallaram tezleňe bat goşar baza. Ýyllar gelýär bir-birinden ziyada. Ne acayip hoş tezlerden nur yağsa, Yüzlerden del asmandan kar yağsa. Göwün key janymda ajap şarlarda, ýagşy maksatlar